Türkmenistanda koronavirusun omikron görnüşünün möwceýänligi barada habarlaryň arasynda Türkmen häkimetleri halk maslahatynyň mejlisine güýçlü depkinde taýinlik görýär. Taýýarlyklaryň çäginde mejlise gatnaşjak adamlaryň köpçüligi Aşgabat we Mary şäherlerindäki mihmanhanalarda karantina yerleşdirildi. Aşgabatdaky mihmanhanada beden temperaturasy aşa ýokurlanan 10 ýaşly öýüne uğradyldy we 20 töwereg deputat keselhana yerleşdirildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky we Mary welaýatynyň habarçylary habar berýärler. Aşgabatdaky habarçymyzyň maglumatyna görä halk maslahatynyň mejlisine gatnaşjak raýatlar şol sanda ýaşullar, medeniýet işgärleri we deputatlar 10-njy ýanwarda şäheriň Aşgabat mihmanhanasynda karantina alyndy. Olar maslahat geçýänçe bu ýerde bolup oňa görülýän taýýarlyklara gatnaşýarlar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiň ýokarky öýü bolan halk maslahatynyň nowatdan daşar mejlisi 11 fevralda geçirilýär. Karantina yerleşdirilen medeniýet işgärleriniň bir näçesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, gatnaşyjylardan günde 2 gede Covid Express testini etmek talap edilýär. Ýöne adamlar maska dakynmak we 2 metr aralygy saklamak ýaly düzgünleri berjä etmeýärler. Munyň bilen bir wagtda soňky günlerde Aşgabat mihmanhanasynda beden temperaturasy aşa ýokurlanyp keselleýän adamlar köpelýär. Soňky 20 günüň dowamında azyndan 10 sany ýaşuly adam çäre yaraman öýlerine uğradyldy. Şeýle-de bedeniniň temperaturasy 39 gradusdan aşyn deputatlaryň 20 töweregi keselhana yerleşdirildi. Olar sowukda dümegländigi aýdyldy. Ýöne adamlar muňa şüphe bilen garaýarlar. Bu taýýarlyklarda virusyň aýramagyna garşy düzgünler berjä edilmeýändigi sebäpli adamlar omikronyň özlerine ýuquşmagyndan howatir edýärler. Dip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Lewaply medeniýet işgäri aýtdy. Galy berse dol çäre gatnaşýanlaryň ählisiniň gündelik maddi çykdyjylaryny öz hasaplaryna çekmeli bolýandygyny hem belläp, bir adamyň gündelik mihmanhana töleginiň 140 manada barabardygyny aýtdy. Naharlanmak üçin hem maddi çykdyjy etmeli bolýar. Dip ol sözüne goşdy. Mardak habarçymyz maslahata gatnaşjak adamlaryň şäheriň diňe Mary mihmanhanasynda däl, ese welaýatyň merkezi mescidinde hem karantina yerleşdirilendigini habar berýär. Maslahata güýçlü depkinde taýinlik görülýär. Edara kärhanalardan gelşikli, boýly, syratly ýaşlary saýlap aldylar. Olary we maslahata gatnaşjak beýleki adamlary geçen hepdäniň 2-nji ýarymynda karantina yerleşdirdiler diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz 7-nji ýanwarda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä maslahata gatnaşýanlaryň şahsy maglumatlary dolu barlanýar. Olardan 3 arkasy ýaşaýan we işleýän ýeri baradaky resmi namalar talap edilýär. Şeýle-de olar Covid-19 testini tapşyryp, sanjym alandygy baradaky kepilnamany hem görkezmeli bolýar. Mundan başga-da maslahata gatnaşýanlar häkimlik tarapyndan üpçün edilýän egin eşikleri hem satyn almaga mejbur edilýär. Bu egin eşikleriň nähili bolmalydygy welaýat häkimliginiň işgärleri tarapyndan bir ay öňünden kesgitlendi. Adatça bolşýaly ýaşly adamlaryň barysy bir meňdeş eşikde bolmaly diýip çeşmämiz aýtdy. Aşgabatdaky gatnaşyjylardan tapawutlykda Marda maslahata gatnaşjak raýatlaryň gündelik maddi çykdyjylaryny yerli telekeçiler çekmeli bolýarlar. Çeşmämiziň habarçymyza aýtmagyna görä, bu barada organ işgärleri telekeçilere dilden buyruk berdiler. Hatda maslahata gatnaşyjylara berilmeli sowgatlar hem telekeçileriň boyununa ýüklenýär diýip çeşmämiz belledi. Habarçymyz halk maslahatynyň mejlisine taýýarlyklar güýçlendirilen mahaly şäher içinde gözegçilik çäreleriniň ýokarlandyrylandygyny hem habar berýär. Şäheriň tas ähli ýerinde şol sanda köçelerde polisiýa işgärleri patrulluk çekýär. Hatda şäheriň goloýundaky owalarda hem polisiýa işgärlerini görse bolýar. Ähli bazarlar ýapyklygyna galýar diňe iýmit satýan dukanlaryň işlemegine ruhsat berilýär. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabat we Mary mihmanhanalaryndan maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimetleriniň halk maslahatynyň mejlisine görýän taýinlik çäreleri ýurtda koronavirusyň omikron görnüşiniň möwceýändigi baradaky habarlaryň gelip gowuşýan mahalyna gabat gelýär. Türkmenistanyň çäginde koronavirusyň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri ne maslahata görülýän taýýarlyklar ne de ýurtda omikronyň möwceýändigi baradaky habarlar hakda açyk-açyk beýanat bilen çykyş edýär.